Qadimdan aydiyalar atr anast ke khud begoyad ne anke attar begoyad. Atr anast ke khud begoyad ne anke attar begoyad. Atr özü kokuysun. Atrın özü kokuyup özü näme aydar yörür. Attar atr satyan fakat kafağı nasip evunne koysa oham meşam salim bolsa isxamağa burnu salim bolsa özü düşünür atrın näme digini. Atr anast ke khud begoyad ne anke attar begoyad. Atr özü kokuyandır. Öz hünerini özü pakş bolup yayra diýär. Onu öwmek gerek gel. Ey cemaatlar. Ey ilm zamanında yaşayan dogullar. Dünya boyunca her kim öz hakkından razı bulunyan zamanına yaşayan dogullar. Bir ilm, bir ilim, bir bilmeli zat. Bir ilim, din ilmi, Kur'an ilmi, bir Müslümançılıkta bir bilmeli zatlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydiyan el-iman bid'u ve seb'une şube. Bir neçe hefte münden odul geçendir. İman, aslul iman fil kalp, iman yürekte ol ya da emma şu imanın 76-77 yayranı var. 76-77 şakası var. İmanın şakası ken. Müslümançılıkta 76-77 şaka var, yayranken. Sofçılık deyip gurrun edilýär, ya tarikat deyip gurrun edilýär. Sofçılıkta şon bolsa hamana şu şakalan biri gurrun edilýär, mehabbetullahi azze ve cel, Allah'ın aşkı. Allah'dan korkmak. Ya biri ihlasul amel lillahi azze ve cel ediyen işini halis Allah için etmek. Hamana şu şakalan ikisi, üçüsü, bar beşisi, bar yedisi var iş sofçuluğun içinde. Ama anırda neçe şaka kaldı? 70 şaka var. Merde amal olmalı. Ey sofçulukta işleyen, sofu doğuncum. Ey sofçuluğa hadir girmeyen, bu zatları düşünmeyen doğuncum. Ya aslında sofçuluk ne deyip onu bunu yamallayıp veren Müslüman. Kadimdan Allah'ın dostları sofçuluğa girip mert bolup yüreklerinin ışıkları artyanmış. Allah yakınlıkları artyanmış. Ohum ne mulyanmıştık diysene. Ohum ne mulyanmıştıkle. Ohum merde amal olyanmıştıkle. Işıkları artıp son sofçuluğun ulukon ediyen işi adamın yüreğinin ışıkı nuru ardiye. Ohum adama kuvvet gelmeli. Ohum adam amal etmeyen uğruna düşmeli. Şılay diyen gururunum, şayet bir tofor ya sofçılığı girin ya girmedik, ya sofçılığı katnap verin, ya qiyin vurtun ya giyin vurtun. Emme bu hak gururun. Bitir bunu bilecek bolsa, Hazreti İmam Rabbani'nin mektubat şerifinin evvellerini oqa versin. Tasavvuf farada qoy, Hazreti İmam Rabbani açıqlabay diyer. Biz iman Müslümançılıkta 71 zat pıtran yayran mı? Müslüman hemmesine amerde amal olmalıdır. Müslüman hamana Allah tevekkül etmekte, yüreğini dünyanın salmasızlıkta, kavc edip dikkat edelim. Tamam Müslüman doğullarına yüreği, ışkı, mehabbeti, yüreği yanmada. Yayranlar haşlı, imanın yayranları. Başka ne ama? Ilmın iyidinle gezmek, bir de bir imanın bir şakalarının biri. Öğrenin ilmın yayratmak, bir de bir şakalan biri. Emr be ma'ruf, nehyez münker etmek, şakalan fakat biri bir. 71 zat şakan fakat biri bir. Maridları soramak, ayadet etmek. İki erhili oňşmayan bolsa şoňa ýüregiň arasyny dogurlajak bolmak. İki dogun oňşmayan bolsa wagt şolar nädir etseň bolar kam diýmek. Şolaryň her gaýsy imanyň ýaýranlary ha. Adamlara ýaxşylyk niýet etmek, özüňden kiçiklere rahmet etmek, özüňden uluklara ihtiram goýmak, ulamalara ihtiram goýmak. Şola imanyň ýaýranlary ha. Şöyle Müslümançılıkta sofu bolma, pir bolupdur, bolmandır, halife bolupdur, bolmandır. Müslüman murtehim kişi lazım zatlardır haşılar. Ve in yine de ulukon yayran bir näme diýsen ay, diline gaýym bolmak.
Paçawla oturmasylyk. Öz pirini, öz ustadyny ya öz gowuryan adamyň gowurjak bolup halky ulamalar yamanlamasylyk. Näme diýip musulman şeytana allanýa? Özü bir ahunyň ýanyna gatnan bolupdy, ya özü bir mollaň ýanyna gatnan bolupdy, ya men ustadym biter, alim diýen bolupdy. Näme onu ulukon taksirleri, ya ulukon ulamalary, ya pirleri yamanlamaly. Näme diýip şeytany beýle top bolmaly biriň dogan çyklamaz. Delili näme? Biz dinin ýaýragynyň biri, hayp men wagtym az, ýöne muqaddama aýtyp barýan. Dinin ýaýran şahalarynyň biri, ulukon şahasynyň biri näme? Diline gaýym bolmak we her kim özünden etekdäki adamlara terbiýet berýän adamlara da tapşyrmak. Ey, meni öwjek bolup ustadlaň, pirleň, ulukon ahullaň etegindäki adamlara Allah üçin wezife girdillerini baza tapşyrmaly öz etegindäkilere. Näme diýmeli? Meni öwjek bolup başga pirler ýamanlamaň diýmeli. Meni öwjek bolup başga halifalar ýamanlamaň diýmeli. Meni öwjek bolup başga mollalar ýamanlamaň diýmeli. Öz işiň menen bolýmeli. Şu diniň şakalarynyň biri daşy. Biz öz gurýan zatlarymyz bar da hamana öz ustadyny öwjek bolýa, başga tamam ulamalardan gıybet edýär. Ýöne öz ustadyny öwýäde gören ýerini, özü dogunyň hakyny kespe. Öz algyly adamlar bar da şoň hakyny berjek gäden. Näme ustadyň sen öwüňde, näme öwmäňde, näme? Sen haram hor bolup kespäk ýa. Ya zalim bolup kespäk ýa. Ya pirini öwýänmişdik da. Başka kişi de yamanlıya, salih adamları, o adamları, Hudaýyň dostlaryny bir bahane beren yamanlıya, näme diýip şu başka kişi yamanlap özüninkini öwjek bolýar. Ey musulmanlar, Hudaý razy bolýan zat däldir ha. O şu iş etýän adam da sogap etýän qadyp da tamasy bolmasyn, kişiler dökülüp ibadetlerin yerine döküp duranlar. Belkim bu ürünler şu özüm bilýän, öz ustadym ba, özüm näme diýip beren adamy da akşy nasihat, belkim kulagyna barıp bir towa nasip etse da. Beytirip şeytana top bolmasa da o şeytan onu näme diýip top edip sen sofa adam ya sen öz ustadyň sen bir alim adamyň şagirdidirsen sen näme sen halky yamanlap we sana işgali ýok diýip onun agzyny gıybet biran berip agzyny äsel çalwaty onu yamanlaty. Şeytanyň eline äsel barmış da näme diýen diýipdirler da o gıybet etýän adamlar we agzyna çalýan füjip oty diýipdir da. Fat füjiýä diýipdir onu yamanlaýa da alimleri, öwliýalary, pirleri, murşitleri yamanlap. Edmellerdir. Allah'ın razı bolýan zady däldir. Atır anast ki hud bebuyad, nanki attar beguyad. Çyn ustadyň bolsa, ya çyn pirin öz atyrynyň öz kukuýar özi. Ýaýrar öz atyrynyň özi. Näme etjek onu zor onu atyryny galdyryp başga atyrlary ýapjak bolup, bir atyr kukuýandan soňra onu ýap bolmaýar ahim. Haklymy belli zat ahim be. Bir kukyp duran atyry ýap bolmaýar ahim. Yönü gürläp, yönü harlap, yönü öwüp, yönü bir zat on zamany däl ha bu zamany. Ey cemaatla. Meger Resulullah'dan fakat kepla oturýanmışdykmy, ya amal etýärleň başymyşmy? Amal etýärleň başymyşdyk her hefde eşitdiňiz. Ya Peygamberimiziň aktygy kim? Hazreti Çawlugy. Hazreti ibadat etýärleň owudyny gelşigi, hojalyň bir gowlarynyň biri, Hazreti Seyyid Şerif, Hazreti İmam Zeynul Abidin, İmam Hüseyin Janyň ogly. Medine'de bir garip adamlar varmıştık. Un ardı. Tükünacak vaxtlarına qaflarının ağzına un molyanmıştık. Şu garip adamların qafsının ağzına. Erti turyamışlar, qafina düşyamışlar görsele unma. Şimdi kim düğün bilmeyenmişler da. Hazreti Zeynul Abidin radıyallahu anh dünyadan geçenini şu un koyulmanlar qafinin ağzına. Hazreti Zeynul Abidin koyanmıştık. Onu yuyan adamlar näme diye? Şunu yuya da adamlar. Gerşinin üstü qaradı diye, gerşinin üstü. Nämen qarasy? Tanap bilen arkasyna şeýle daňyp, kisi goýup, garyplary un çekýänmişdik. Şoňa diýerler merde amal. Şoňa diýerler merde amal. Şoňa diýerler Allahyň dosy. Ýöne gürläp, harlap, ýöne falan, bir zat, falany bijirek, o zaman där ahim. Hemi her zaman da on zaman ne? Behususy bir zaman. Adam bolsaň amal et, adam bolsaň yetimin gözüni süber, adam bolsaň bir garyba pul jadyny ber, gowullyk gurrüňe aýt, merizleri sora, emir be ma'ruf et, işleýän zatlaryň halka ýaýra. Erheliň aralaryny dogrulamaň bernamasyny bol. Iliňden bir zat gudratyň ba bolsa, gursoňdaky nury ýaýrat musulmanlara gaşyn. Gudratyň bolýanmaz bir kafir musulman et, bir fasygy towbasyna sebep bol. Bir adamyň gursogyna iman girmegine sebep bol. Ýöne falan bir zat, falan müşrik, falan pir bijiremişdik, falan sof bijiremişdik. Şeytana yeňiljek top bolma.